Salam meni hormatly adamlar. Garaşdyň baky betarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Şun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Islam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň sany ulgamy arkaly geçirilen ilim we tehnologiýalar boýunça ikinji sammitine gatnaşdy. Hormatly prezidentimiz bu duşukda çykyş etdi. والآن سنعطي الكلمة لأصحاب Islam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň ýokary derejedäki şu duşugynyň maksatnamasyna laýyklykda häzir çykyş etmek üçin Türkmenistanyň hormatly prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow söz berilýär. Başçysyny hormatly prezident Islam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň hormatly jenap baş sekretary Dr. Yusuf bin Ahmad Al Usaymin, hormatly dowlat we hökümet başdanlary, hanymlar we jenaplar. İlk bilen onuň aly hedireti baş sekretara ýokary derejedäki şu duşy guranyň üçin minnetdarlyk bildirýär. Bir duşlukda garalýan mesele maglumat tehnologiýalaryň gurulup eşdilmedik derejede öten we adamlar üçün düýpli ähmiýeti bolan ogurlaryny bilelikde ilmi işleri talep edýän häzirki döwrüni öğrenme mühim bolup durýar. Dünýä alymyna hem medeni ötüşüni bakasyna ýetip bolmazak tarihi goşun İslam dünýäsi häzirki döwürde ykdysady ötüşüň innowasion hem de ýokary tehnologiýaly nuskalaryny durnukly geçmek için raýdaş çemereşmeleri talep edýän ýöneki bolmadyk döwri başdan geçirýär. Näme üçin bizden hem ähli hem ýurur zatlar adama mümkinçiligi bay TV serişlerler epesli maliýe mümkinçilikleri amatly fiziki geografiki şertler bar. Härki döwürde bizim guramamyz sanalyp geçiren bir mümkinçilikleri netijeli hem rejeli bolanmak musulman ummatynyň ähli azalary üçin hakyky peýda gazanmak maksady bilen en mühim ädimleri ätdi. Ne biz 2017-nji ýyl sentýabrynda alym we tehnologiýalar boýunça ýokary derejedäki birinji duşugy geçirdi. Guramanyň 2005-2015-nji ýyllarda bu urda hereketleriniň 10 ýyllyk maksatnamasyny amala aşyrmakdan belli bir netijeleri gazanmak. Bir netijeler 2026-njy ýyl şerli ikinci maksatnamalar resminamada täze wazipeler hem de uzak möhletli maksatlary kesgitlemek üçin esas hem bolup hyzmat etdi. Indi şundan bağlykda Türkmenistan häzirki döwürde ýokarda görkezlen maksatnamada iler tutulýan wazipeler durmuşa geçirmekde gazanılan üstünlükleri hem de İslam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň alam we tehnologiýalar olgamyna hyzmatdaşlyk boýunça hemişe komisiýadan bu urda alyp baran işlerine hem ýokary baha berýär. Hem şonuň bilen birlikde İslam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň agzalary bolan ähli döwletler üçin hakyky netijeler hem berer ýaly bir hyzmatdaşyň iler tutulýan ogurlaryny bellemek isleýär. Ne birinciden düýpli ilmi östirmek, netijeli ilmi çözütler bilelikde görlemek, öğrenmek mühim olan bağlı işlerin netijelerini aýratynlar, lukmançylyk we sağlyk oruç wagtda alışmak üçin usullar öğretmek boýunça gatnaşyklary ýoly goýmaly. Türkmen hem tarapynyň bir başlanıcı bizim guramamyň alym tehnologiýalaryň ilmi merkezlerde öğretmäge değiş innovasiýalar boýunça 2026-njy ýyl gün tertibiniň ileri tutulýan ogurlaryndan
bir hükmün hem ketitlenili. Bu yerde. Gurrum hususanla İslam dünyasının umumi ilmi teknolojik kuvvetini öğretmek için İslam hizmetdaşlık gurumunun ilmi bağlar merkezlerinin ulgamını emele getirmek barada var ya. Hem şunun esasında da bizim yurttumuzun alimler birleşiğinin içinde malumatlar çalt hem de utkoşturup alışmak hem vazifesi duruyor. İkinciden biz İslam hizmetdaşlık gurumunun genişliğine su, azık ve ekoloji hopsuluğunun yeketta konseptini ya da esası kadalarını emele getirmek konusu işlerine uyuşlandırmaya teklif ediyor. Bir arada 2026 yıl içinde ilmi teknik hizmetdaşlık maksatnamasına anık aydılıyor. Bir ileri tutulayan orada ayrıca konseptual resminamalar yoktu bize su teristleri mühim ağlık haritleri bilen baravar üçüncülük hem de şol bir vaqt hovanın ütkünlüğünün hem ekoloji helakçılığının yaramaz hemen neticelerini yenip geçmek konusu var olan çözümlü soruları iyiliklerle esasla çözmeye mümkünçülük vermiyor. Türkmenistan eğer ki ekoloji hukuklarına karşı halkara tağlarlarını birleştirmeye ve pultulandırmaya bir ağırlığını tasdiklamak bilen ençemi anık ve gayrı olması işleri teklif ediyor. Hususan Türkmenistan pes uglerotlu enerjisikan ösürmek koyuncu çareleri amalaştırmaya şeylen bileşemletler kuramazın huvunlarlığına enerjisik olğumunu ileri tutulayan oğlanın bir hükmüne vadarodu sürmekte yol kartasını döretmeye gönüktürülen aklımı stratejiyen işlep dayarlamaya girişmeyen hem zirurduğunu beyan etti. İslam dünyasının şuurdaki halkara başlamışlıklarını durmuşa geçirmekte. Rayda son 2030 yıl içinde durmukta, özü şu avatta aklımı gün tertibine belirlenen maksatlara yetmekte. Bizim birleşimlerin her bir hem ağlatına yardım vermeye, gönüktürülmeye anan yardım. Üçüncüden, biz olay malumatlar, ulgamını ve hopu sağını, iqtisadiyetin hem bilelikteki kuruluşunu dürütmek koyunca o zor kesiklilen hem vazifelerin ehmetini belirlemek bilen şu maksatlara yetmekte hem üstünlüklü işimizi öpçün ediyen iki tane hem ayrılmaz meseleni ayrıca hem nıkta yarı. Anık ayrılanma olur ayrı ayrı yurtlarda, olifevitlerde, iktivalı, fiziki, öpçünçülük ulgamlarını korumak hem de sevitari derecede Müslüman yurtlarının öpçünçülük ulgamlarının hem koşulmağıdır. Şeylem, alım hem teknolojiler boyunca Hemşirelik Komitetinin teklif eden İslam hizmetdaşlık kurumasına katnaşan yurtların çayaklarına yukarı öğrenicilikli kompüter merkezlerinin bünyadında malumattan mütevi tanınan nuskalarını öğretmektir. Hem şununla bağlıkta Türkmenistan şeylerine merkezleri yerleştirmek ve hem onların işlemek için milli şartlarını peydalanmak koyunca mümkünçülüktür hem karamaya da tayarlar. Ne hormatlı duşuğa katnaşıcılar. Hem şu duşuk esası bizim devletlerimizin ötüşünün ve öngeme gitmenin bekidine Müslüman dünyasının ağzıvirliğini verkitmekte ehmetli hem eğadım boluptur yani. Hem hormatlı duşuğa katnaşıcılar men fırsattan peydalanıp sizin ahliğinize bir can sağlık
Bizim yurtlarımızın halklarına bolsa parahatçılık, avadançılık hem güllebetiş arzu ediyor. Dinleýäňiz üçin minnetdaram. Şoň iş tapar bilen Aşgabatda gelen Ýewropa Beleleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütme wekili Peter Buryan bilen duşuklar geçirildi. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredov bilen geçirilen duşugyny taraplary Türkmenistan bilen Ýewropa Beleleşiginiň arasyna hyzmatdaşlygy oňyn häsiýetlendirdiler. Ýewropa Beleleşigi Türkmenistan bilelikdäki komitetiň çäklerini ýygyder gepleşikler arkaly berkidilýän işçiň syýasy diplomatik gatnaşyklary belenildi. Ýewropa Beleleşigi Merkezi Aziýa formatda ýygyderli geçirilýän ýokary derejeli syýasy geňeşmeleň ähmiýetini ýytyldy. Merkezi Aziýa üçin Ýewropa Beleleşiginiň strategiýasy durmuşa geçirmek bilen bagly pikir alşyldy. Ýewropa Beleleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütme wekiliniň Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Türkmenistanyň ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Berdimuhammedow bilen geçiren duşugyny özari gyzyklanma bildirilýän ähli ugurlar boýunça Türkmenistanyň Ýewropa Beleleşigi bilen hyzmatdaşlyk munun beýlem giňeltmek maksat edilýän nykdaly taraplar howpsuzlyk, energiýa uly, daşgurşy gorumak we beýleki ulgamlarda hyzmatdaşlygy berkitmek bilen bagly pikir alşyldy. Şeýlede Ýewropa Beleleşiginiň döwletleri bilen söwda ykdysady gatnaşyklary hemem medeni insan-perwer çalışmalary munun beýlem giňeltmek bilen bagly pikir alşyldy. Şu günleri Merkezi saýlaw toporunyň tasdiklanma elnamasyna laýyklykda vilayet Aşgabat şäher saýlaw toporlarynyň ygtyýarlyk möhletleriniň tamamlanýanlygy bilen baglykda olary täzeden döretmek we düzümine wekilleri hödürlemek boýunça işler işçiň ýagdaýda guramaçlykly alınıp berilýär. Türkmenistan parahatçylygyň we ýanaşmagyň watany ýerine saýlaw ulgamyny kämilleşdirmek boýunça maksatnamalaryň çäreler amal aşyrylýar. Ýurdumyzyň her bir raýatynyň kanunçylyk hukuklarynyň üpçün edilmegine möhüm ünsürligi. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzda saýlawlaryň Türkmenistanyň konstitusiýasyna, saýlaw kodeksine we halkara hukuk gadalaryna laýyk derejede açyklyk, aýanlyk we bäteşlik ýörelgelerine mahsus geçirilmegi saýlaw toporunyň öňüne durýan esasy wezipe bolup durýar. 2016-njy ýylyň iýun aýyna döredilen Vilayet Aşgabat şäher saýlaw toporlarynyň 5 ýyllyk ygtyýarlyk möhletiniň tamamlanýany sebäpli bu saýlaw toporlaryny täzeden döretmek işleri Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda we merkez saýlaw toporunyň tasdiklanma ilnamasynyň esasyna olaň täze düzümine döretmek boýunça zerur işler amal aşyrylýar. Mälum bolşaly vilayetleň Aşgabat şäheriniň saýlaw toporlary merkez saýlaw toporu tarapyndan 9-10 çagdadan awarat düzümde döredilýär. Ýurdumyzda saýlawlar bilen bagly çäreler syýasy köpdürlük, ýagny köp partiýalyk ýörelgeleri esasyna geçirilýär. Türkmenistanyň saýlaw kodeksiniň 18-nji maddasyna laýyklykda Vilayet Aşgabat şäher saýlaw toporlarynyň tüzümine wekiller syýasy partiýalaryň, jemgyýetçilik birleşikleriniň vilayet etrap şäher guramalarynyň mejlislerinde şeýle hem raýatlar toporlarynyň ýygnaklaryna hödürlenilýär. Mejlislerde we ýygnaklarda saýlaw toporlarynyň tüzümine hödürlenýänligiň çäklendirilmedik sany aralyp maslahatlaşylyp, her mejlisde we ýygnakda Vilayet Aşgabat şäher saýlaw toporunyň tüzümine diňe bir wekil hödürlenip bilinýär. Saýlaw toporlarynyň tüzümine hormatly prezidentimiziň alyp barýan döwlet siýasatyna saýlawlar hakynda kanunçylygy düşünýän guramaçy, tejribeli, ýyl arasynda awraýy eýe, dürli ýaşdaky milli ykdysadyýetimiziň dürli pudaklaryna däkmet çekýän hünärmenler hödürlenýär. Olar geljekde öz ygtyýarlyklaryna laýyklykda ýurdumyzda saýlaw mewsimleriniň ýokary taýýarlyk we guramaçylyk derejesini üpçün etmäge, olaň hereket edýän milli kanunçylyga laýyk gelmegine işçiň gatnaşarlar. Şunukdoý nazardan, Vilayet Aşgabat şäher saýlaw toporlarynyň täze düzümem geljek 5 ýylyň dowamyna ýurdumyzda demokratik esaslarda geçiriljek dürli görnüşli saýlawlara işçiň gatnaşar. Şeýlelikde olar döwletimiziň demokratik ýörelgeleriniň berkidilmegine üpçün ederler. Türkmenistan parahatçylygyň onaşmagyň watany ýylynyň gally urugy ýokary guramaçylyk derejesinde dowam edýär. Mewsime köpçülikle gatnaşýan zähmet söýür kärençilere, mehanizatorlara, awtoluk sürjülerine gownajaý medeni hyzmatyň ýoly goýulmagy bugdoý urugynyň çal depkinler bilen alyp barylmagy üçin oňoýly şertler döredýär. Ýurdumyzyň Daşary vilayatynyň gallaçylary hormatly prezidentimiziň ak patasy bilen başlanan bugdoý urugynyň depkinini saga saýyn güýçlendirýärler. Netijede bugdoý harmanlary gün-günden beýgelýär. Uruk mewsiminiň hem taraplyny guramaçylykly gownajaý geçirmek üçin ähli şertler döredilendir. Aňarsyna wärsine göz ýetmeýän bugdoýly meýdanlar gownuny götürýär. Bugdoýyň ýekiji dänesiniň murýadylmän ýygnalmagy üçin hemmeleri uly alad edýärler. Munyň özü Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji
ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barilýan işlere münasip goşunt goşmagyň göwnü götürjü netijelerini berýär. Hormatly prezidentimiziň alyp berýän kuwatly galla orji kombaýnlarynyň netijeli ulanylmagy her bir günüň zähmet ýeňişlerine beslenmegini öpçün edýär. Welaýatyň howa şertlerine laýyk gelýän bu kombaýnlar gije günüň dowamyny netijeli işledilýär. Bu bolsa günlük gazanylýan ösüşiň barha ýokurlanmagyny öpçün edýär. Buğdoý orugyna gatnaşýanlar üçin medeni hyzmatlarym diýsen gönüja ýola goýulýar. Welaýatyň ähli etraplaryna daýhan birleşiklerine gün orta hareket mapursatlaryny gurulýan aýdym saly çykyşlar bolsa gallaçy bawa daýhanlaryň uruk möwsümine gatnaşýanlaryň ruhulentligini hasam belentlere göterýär. Welaýatyň etraplarynyň häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň medeniýet bölümleriniň Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň etrap komitetleriniň ýürütme mailnama laýyklykda iş üstüne guraýan hyzmatlary täzeçiligi we ruhulentligi bilen tapawutlanýar. Welaýatda her ýyly buğdaýyň bol hasylyny kemale getirmek asyrly däwe urly. O bolarda tejribeli gallaçylygyň täze nesli kemale geldi. Munyň şeýledigine häzirki gazanylýan netijeler dolu şaýatlygy diýär. Ýer eýeleri bilen hasaplaşyk işleriniň öz wagtyna geçirilmegi möwsümiň hormatly prezidentimiziň tapşyryklaryna laýyk derejede geçirilýäniň şaýatlygy diýär. Dawraly pursatlara gatnaşyjylar bagtyýarlyk döwrüni hemişelik peşkeş beren hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne gahrman arkadagymyz ýurdumyzyň telekejilik ulgamyny ýokary tehnologiýaly innowasion önümçilikleri ösdürmegi hemişe öns merkezinde saklaýar. Burada diýarymyzyň telekejileri milli ykdysadyýetimizi ösdürmäge sallamly goşunt goşup dürli podoklarda netijeli işleri alyp barmak bilen uly çörli taslamlary durmuşa geçirýärler. Şeýle kärhanalaryň birem Balqana welaýatynyň merkezi Balqana we şäherindäki Türkmenistanyň senagatçylary we telekejileri birleşmesiniň agzasy bolan Batlyk Adam hususy kärhanasydyr. Melili zirmadan ýurdumyzda telekeçileri ösürmäge berýän ýigderlik himayet golluglarynyň ruhlanyp zähmet çekýän Batlyk Adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri häzirki wagtda Türkmenistan parahatçylygyň öňeşmäň watyny ýylynyň ruhyna münasip işleri bitirmek hötdesinden gelýärler. Häzirki wagtda hususy kärhanada Şwitsariýadan hem Ýaponiýadan öňdewarjy kompaniýalarynyň enjamlary bilen öpçün edilen ýüplük önümçiligi bölümi dolu güýjünde işledilýär. Bu ýerde her günde taslama kuwatlygyna laýyklykda 13,5 tonna goly ýokary hilli ýüplük taýýarlamak işi üstünlikli ýerine ýetirilýär. Ýüplük önümçiliginde çeýmal hökmüne zerur bolan pagtanyň ata watanymyzda ösürilip ýetişdirilýän bu ýerde taýýarlanýan önümiň özüne düşýän bahasyny arzanlatmaga hem düşünçligini ýokurlandyrmaga oňyn täsirini ýetirýär. Balqana we şäherindäki Batlyk Adam hususy kärhanasynyň ýüplük öndürýän kärhanasynda öndürilýän ýüplükligiň kilini hem berkligini anyklaýan barlykhana bölümi hereket edip onu döwrap enjamlaryň ençimesi oturdular. Onu işleýän hünärmenler bolsa olary göwnüjay derejede işletmegi başarýarlar. Bu hususy kärhananyň gaplaýjy bölümine bolsa elki bilen ýüplükleri gaplara ýerleşdirmelerinden öň olary ýokary basyşly gyzgyn peşde goýýarlar. Soňra bolsa önümi döwrap derejede gaplap olary ammarlara ýerleşdirýärler. Bu hususy kärhanada ýüplük boýogy hemim jorap önümçiligi bölümleriniň dolu güýjüne işleýänigi aýratyny gowandyrjydyr. Ýokary hili enjamlary bilen öpçün edilen boýog bölümini her günde dürli renklere boýalan ýüplükliň umumy möçberi 5 tonna deň bolýar. Jorap önümçiligi bölümine bolsa her günde ýüzlerçe dürli görnüşli jorap taýýarlanylýar. Munyň özi bu hususy kärhanada her ýyly 18 million jübit ullary we çağlary niýetlenen joraplaryň taýýarlanjakdygynyň habar berýär. Häzirki wagtda bu bölümde dürli kysymly jorap örji enjamlaryň 260-dan gowragy jorap tekiji enjamlar toplumynyň bolsa 12-si bökdöşüde işledilýär. Olary tejribeli hünärmenliň 200 oguly başarjylyk bilen erkedýärler. Şuňlaryň Türkmenistan parahatçylygyň öňeşmäň watyny ýylyny ýokary önümçilik görkejilerini beslemek maksat edilýän Balqan welaýatynyň Balqana we şäherindäki Batlyk Adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri hasam joşgunly tutan ýerli zähmet çekip mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygyna münasip sowgatly barýarlar. Şeýle-de olar mehriban watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna öňjeli goşunt goşmagy döredip beren dogry we şertlerdir mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymyzyň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar.
Hormatly prezidentimizin paratatly baştolnuğunu berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň gün saýyn rowaşlyklara betlenýän şanly ötüşleri ýurdumyzyň telekeçilik ulgamynyň uludan gurşawaly. Gahrman arkadagymyzyň taýsy taglalarynyň eýdigder gollawlarynyň netijesinde bu gün keçi we orta telekeçiligi ösürmekle gönüktirilen döwletli tutumlar ýokary hilli görkezleri bilen özüniň oňy netijelerini berýär. Soňky ýyllarda edi diýarymyzda döwlete daxil edil hususy ulgamyň wekillerim berkarar watanymyzda azy haritleri bilen bir hatarda senagat haritleriniň bolçulugynyň döredilmegini özleriniň münasip goşantylaryny goşýarlar. Edi diýarymyzda hususiýetçilere berilýän ýygyderli gollawdan kiçik we orta telekeçiligi ösürmek babatda milli liderimiziň taýsy taýlalaryndan ruhlanýan Gulnagar welaýatynyň telekeçilerim ülkemizde bellenilýän her bir toýdur bayramlary joşgunda dähmet ýeňişleri bilen garşylamagy asyrly däbi urdular. Şeýle hususy önemçiliklerin hataryna Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Lewap welaýatynyň Farawitrawyna yerleşýän Rasgally Gap hususy kärhanasyna bellep geçmek bolar. Hususy önemçiligiň işçi hünärmenleri ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramçylygynyň bellenilip geçiljek 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we Arnaşman watan ýylynyň her bir önemçilik gününi anamly dähmet üstünliklerini beýleýärler. Bu ýerde esasanam azy önümlerine niýetlenilen sintetik haltalar taýýarlanýar. Önümçiligiň hili derejesine aýratyn ähmiýet berilýär. Temel enjamlar ornaşdyrylan döwrewap kärhanada 25-den gowrak ýaş hünärmenler dähmet çekip, önümçilik iki iş çalşygyny alınıp barylýar. Çeýmal hökmüne ulanylýan polipropilen Türkmenbaşynyň neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan getirilýär. Çeýmal ýöretip peşlerde belli bir ýyllyk ölçegine eredilip, sintetik ýüplük görnüşine çelli işlenilýär hemde saraýjy enjamlaryň kömegi bilen tegiklere saralýar. Sonra taýin sintetik ýüplükler dokyjy enjamlaryň kömegi bilen dokolýar. Dokolýan halta kesgitli ulluga ýetirilenden sonra kesilip tikici enjamyň gatnaşmagyna haltanyň aşaky bölegi tikilýär hemde taýin harit derejesine getirilýär. Önümçilikde işleň aglaby böleginiň awtomatik usulla ýola goýulmagy her günne polipropilen çyýmalynyň bir tonadan gowranyň işlenilmegine, netijede bolsa 10-15 miňe goly ekologik taýdan arasy ýokary hilli önümiň taýýarlanylmagyna mümkinçilik döredýär. Rasgally Gap hususy kärhanasynyň işçi hünärmenleri kiçik we orta telekeçiligi ösürmekdäki aladalary, maksatly tutumlary üçin gahrman arkadagymyza alkyşlaryny beýan edýärler. Hormatly prezidentimizin eýlýurt bähwidine gönüktirilen işleri, watanymyzda gazanylýan üstünlikleri geçirilen çäreleň özüni düzdi. Ýokary ruhlantyga beslenen maslahatlar hormatly prezidentimizin eýlýurt bähwidine gönüktirilen beýik işlerini öz boşly hoşallygy görüldi. Türkmen Döwlet Bilägerlik Guruluşy Institutyna geçirilen hoşallyk maslahatyna eşjek häsiýet mahsus boldy. Hormatly prezidentimiziň seşenbe güni paýtagtymyzda iş taparyny amal aşyryp, ýurdumyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk bayramyna taýýarlyk görülýän günlerde Aşgabat himitraply ösürmek ugruny alınıp berilýän geň möçürli işler bilen tanışmagy bu hoşallyk maslahatynyň esasyny düzdi. Melim bolşýaly gurulýan ýol ulug düzümine degişli desgalyň, köpürlüň, özboşly bedeg aýratynlyklarynyň döredilmegini we häzirki zaman dizayn oturuň talaplaryna laýyk gelmegine Türkmen Döwlet Bilägerlik Guruluşy Institutynyň hem Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň taýlaplarynyň hem mugallimläriniň garaýşlarynyň we pikirleriniň öwrenilmegine öz çekildi. Munyň özi Bilägerlik Guruluşy Institutynyň taýlaplaryny, mugallimlerini täze işlere ruhlandyrdy. İşlemäge, döretmäge ähli mümkinçilikler üçin maslahatda gatnaşylar hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly prezidentimiziň ýaşlaryň tebigy zekini açmak we ösürmek babatda bilim işgärleriniň öňüne goýan wezipelerini durmuşa geçirmek, okuw maksatnamalaryny özleşdirmekde aýratyn ukyp başarnyklaryny görkezden talip ýaşlary höwetlendirmek maksady bilen Türkmenistanyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasyna okuw dersleri boýunça döwlet bäsleşigi onlaýn görnüşine geçirildi. Döwlet bäsleşigi geçirilýän ýokary okuw mekteplerini özara berktirilen kompýuterler bilen üpçünedilen otoglar taýýarlandy. Hemem ýokary tezlikli internet we web kameralar bilen öpçün edildi. Hormatly prezidentimiziň öňden görjülükli siýasaty netijesinde häzirki wagtda ýurdumyzyň bilim ulgamynyň ähli basgançaklaryna berilýän bilimiň mazmuny, guruluşy we hili, netijeligi döwrüň öňde goýan talaplaryna laýyk ösdürilýär. Dünýäniň ösen tehnik tirişdeleri bilen enjamlaşdyrylan hünär bilim edaralaryna ilmiň we tehnikanyň iň täze gazananlaryna esaslanyp, häzirki zaman innovasiýa ösüşiniň talaplaryna laýyk gelýän hünärmenler taýýarlamak üçin ähli şertler döredilýär. Bäsleşik Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň Innovasiýa Maglumat Merkezi tarapyndan onlaýn görnüşini ýürüte bäsleşik geçirmek üçin işlenip taýýarlanan programma öpçünçiligiň kömegi arkaly geçirilýär.
Türkmenistan'ın Dokma Senatı Ministrliğinin Zenanlar Birleşiginin Merkezi Geňeşiniň Kärdeşler Arkalyşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde geçiren wagt nasihaty sagdan çağalar biziň rowşan geljegimizdir diýilip atlandyryldy. Matmuladynak Türkmen Döwlet Uniwersitetine geçirilen çäre işçiň häsiýet mahsus boldy. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat Udulandyryş Institutynyň statistika baradaky döwlet komiteti bilen bilelikde geçiren çäresi netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna geçirilen çäre sanly ulgamyň iqtisadiýatdaky orny bilen bagly boldy. Marat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde ilim ösüşlere badalygy adly klinik ordinatorlyň ilmi amal maslahaty geçirildi. Oň umumy mejlisinde we 3 sany bölümçelerine lukmançylygyň dürli ugurlaryna bagyşlanan öňdewarjy tejribeler, bejeriş anyklaýyş hemem öňünalyş usullary barada 40 uly gyzykly çykyşlar dinlenildi. Ilmi amal maslahaty işçiň häsiýet mahsus boldy. Köpetdäň etrap häkimliginiň hemem Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň, İçeri işler ministrliginiň hemem Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalyşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde ugramyklaryna geçirilen wagt nasihat sagdan jemgyýet kämil döwlet diýilip atlandyryldy. Halk watan mehriban arkadağımız atlı wagt nasihat maslahaty Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşi, Ilimler Akademiýasy, Türkmenistanyň Owa Hojalyk toplumy bilen bilelikde ugramyklaryna geçirildi. Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetine talip ýaşlarynyň arasynda döwlet ýanyň gullugynyň wekillerini gatnaşmaklaryna wagt nasihat dowşu geçirildi. Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny dilleri öwretmegiň innowasiýon usullary boýunça geçirilen okuw sapaklary degişli ugruň mugallimleriniň hünerini ýokurlandyrmaga gönükdirlendir. Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň talipleri şoňlarky dowam eden gallary mewsüminde bu ýokary okuw mektebiniň okuw tejribe hojalygyny ilmi esasy ösürilip ýeşdirilen Bugdoý oragyny hormatly prezidentimiziň sowgat beren klas kasamly kampaniýalaryny erkedip işçiň gatnaşýarlar. Talip ýaşlar özleriniň nazaretde alan bilimlerini tejribelikler arkaly şoň özleşdirmekde daşy welaýatynyň öňdewarjy hojalyklaryna bolup ýygdarly kemilleşýärler. Bagtyar talip ýaşlar özleri barada edilýän ýerginsiz aladalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtatymyza Aşgabat şäherine şonu 16-njy iýulna saat 20-den 17-nji iýulna saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balqan vilayatyna az kem bulutly hawa bolup nordan tele sekundda 9-14 metr ýetýän şemal ösür. Hawa gejesine 24-29 gradus mayl, gündüzüne 37-42 gradus ıssy bolar. Ahal vilayatyna az bulutly hawa bolup nordan tele sekundda 8-13 metr ýetýän şemal ösür. Hawa gejesine 20-25 gradus mayl, gündüzüne 36-41 gradus ıssy bolar. Mara vilayatyna açyk hawa bolup demiradyk nordan tele sekundda 8-13 metr ýetýän şemal ösür. Hawa gejesine 19-24 gradus mayl, gündüzüne 35-40 gradus ıssy bolar. Leva vilayatyna açyk hawa bolup demiradyk nordan tele sekundda 8-13 metr ýetýän şemal ösür. Hawa gejesine 18-23 gradus mayl, gündüzüne 35-40 gradus ıssy bolar. Daşy vilayatyna az bulutly hawa bolup demiradyk nordan tele sekundda 7-12 metr ýetýän şemal ösür. Hawa gejesine 20-25 gradus mayl, gündüzüne 36-41 gradus ıssy bolar. Paýtatymyzda Aşgabatda açyk hawa bolup nordan tele sekundda 8-11 metr ýetýän şemal ösür. Hawa gejesine 23-25 gradus mayl, gündüzüne 37-39 gradus ıssy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 17-sine magnet hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar.
Ededi vatandaşları häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölüjükleriniň möçörüniň kadadan 6 götürüm bilen artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňuýsy täsirleriniň öňüni almak üçin agazy burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de tomuz paslyna howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerine pasla görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz ýylyň islenip paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şundan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli wabatlarda ötüşler ebetlenýär. Ähli ötüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz. Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň döwlet ýangyn howpsuzlygy gullugy, gally önümlerini gaýtadan işleýän kärhanalaryň önümçiligini, ýangyn howpsuzlygyny ygtybarlandyrmak babatyna şulary ýatlady. Gally önümlerini gaýtadan işleýän kärhanalaryň önümçiligini ulanylýan enzamlarda tehmet çekýän adamlar, olaryň tilsimat usullaryny doly bilmäge, olary howpsuz işletmäge borçludyr. İş ýerlerdäki ara gatnaşyk, ýangyn söndürüji terişdileri işçen taýýar ýagdaýda saklap, hemme işçi gullukçular bilen ýangyn dören halatyny ýerine ýetirmeli borçlar barady, gönüktiriş, düşündiriş işlerini geçirmeli. Kärhanalary täze iş alynýan adamlar bilen ýangyn howpsuzlyk düzgünlerini öwrediji, gönüktiriş, düşündiriş çäreleri geçirilmeli. Gally önümlerini gaýtadan işleýän kärhanalaryň jaýlaryna oturdulan, ýangyna garşy ulgamlary bolan awtomatlaşdyrylan ýangyn duýduruji, habar bereji, İçerki ýangyna garşy howa soruju ventilyasiýalary, şeýle-de beýleki ulgamlary bir gödäwçilikde saklanmaly. Elektrik geçirji fiýilleriň daş örtükleriniň toğu garşy duruş derejesini öz wagtynda barlamaly. Näsazlygyň ýüze çykan ýerleriniň daşlaryny ýörtmeli ýa-da çalışmaly. Elektrik geçirji fiýilleriň sütülleri bir-birine birikdirilenne, ýürüýte gysgyçlary ulanylyp, olaryň bir kysylmagyny üçin etmeli. Elektrik ýagtylandyrjy sıralaryň daşlary ayna gora örtügi bilen yapmaly. Elektrik toğuny paýlajy germeklerde döwlet ülümlerine gawat gelýän awtomatik öçürjüler ulanmaly. Hormatly zähmet söýür gally önümlerini kabul edýän, gaýtadan işleýän kärhanalaryň işgärleri. Ýangyn hadisasy döränne ilkinji nowatda 01 ýa-da el telefonundan 001 belge jaň edip habar bermeli. Ýangyn howpsuzlyk düzgünlerini dogry berjaý etmek, howpsuzlygy putolandyrmagy gönüktirilen anyk çäreleri ýerine ýetirmekdir. Çağlaryň rahat oýnamak üçin olaryň ýaşyna, edýän hereketlerine göre egineşikleri bolmaly. Ejeler çağlar üçin egineşik saýlanlaryna ilmidama oň daşky görnüşine, reňkine, laýyklygyna we hökmany suratda oň hileni önsberýär. Sebäbi çağa egin maşlaryny ýygy-ýydan ýuwmaly bolýar. O bolsa eşiklerin tiz könelmegine getirýär. Şonuň üçin ejeler Nusoy brend önümlerini saýlaýarlar. Uzak wagtlar ýeýmäge çydamly, reňki solmaýan Nusoy egin eşiklerini ejeler maslahat berýär. Nusoy çağalarynyň rahatlygy, ejeleriň şadlygy. Türkmenbaşy dokma toplumy. Türkmenistan Döwlet Täsirçilik banky 6 asır bank kartyny saklaýjy müşterilerine bank tarapyndan hödürlenýän gysga möhletlik kartlar üçin overdraft karty atly täze bank kartynyň ulanışa girdilendigini habar berýär. Overdraft karty nagd del görnüşinde hasaplaşyklar geçirilenne,
müşterilerin altın asır bank kart kasabındaki pul serişteleri yeterlik bolmadık halatına bağlaşılan şertnama layıklıkta overdraft kart kasabına keskitlenen çeklerde avtomatik usullu gysga möhletli kartları resmileştirmeye mümkünçilik berýär. Müşterinin aylık zähmet hakkı geçýän altın asır bank kart kasabına serişte gelip bolşanna bellenlen tertipde karz ýygyna gaýtarylýar. Şeýlekem degişli şertnamanyň hereket edýän döwründe kart gaýtarylandan soňra goşmuşy şertnama baglaşmazdan overdraft kart hasabyna kardy gaýtadan ulanmak mümkinçiligi dörediler. Hormatly müşteriler, Türkmenistan Döwlet Täjerçilik Bankynyň bank kartlarynyň ähli döwrewap mümkinçiliklerinden we amatlyklarynyň peýdalan. Türkmenistan Döwlet Täjerçilik Banky hemişe sizin hyzmatyňyzda. Assalamu alaikum eziziyleşler, mehriban vatandaşlar, sağırın oturanmysınız. Biz sizin her biriňiziň asly halal, mukaddes, maşgala ozjuklygyňyzda baky döwletliliginiň ýaran bolmagyny, türkmen halkynyň asudy, awadan, bagtyar, bolelin durmuşda ýaşamak ugruna ýadawsyz aladalar edýän hormatly prezidentimiziň janynyň sag ömrüniň uzak, belent başynyň hemişe aman bolmagyny, tutýan ýyl ýurt bähwetli, umumy adamzat ähmiýetli döwletli tutumly işleriniň hemişe rawaj almagyny arzulap, Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýat Ministrligi tarapyndan taýýarlanyp, altyn asr Türkmenistan tele ýaýlymyna ýaýlyma berilýän ykdysady ösüşlerimizden söhbet açýan syýasy gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýar. Eziziyleşler, mehriban watandaşlar, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň iňňän oýlanşykly döwlet siýasatynyň netijesinde ýurdumyzyň durnukly ykdysady ösüşi üçin edilýär. Umuman garaşsyzlyk ýyllar içinde ykdysat, siýasat häzir günlere şeýle üstünlikli amal aşyrlyk gelýär. Onuň maliýe karz, budjet, sadat, baha ugruna emele getirýän häzirki zaman bazar gatnaşyklaryna geçmegiň täze bir milli usuly işden taýýarlanyp, Gahryman arkadamyzyň öňden görjülükli döwlet siýasaty esasynda işden taýýarlanan Türkmenistany durmuş ykdysadydan ösürmeň uzak möhletliğin milli maksatnamalary, ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň ähli pudoklarynyň önümçilik binýatlarynyň senagatlaşdyrylmagyny, oň häzirki zaman düzüminiň we äger uly serişde mümkinçilikleriniň esasynda halk hojalygynyň hil taýdan täze pudoklarynyň döredilmegini esasy ugur edilýär. Hormatly prezidentimiziň öňden görjülükli, düýpli ilmi esaslara dayanýan ykdysady siýasatynyň netijesinde biziň ýurdumyzyň durnukly ykdysady ösüşi üçin edilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe milli ykdysadyýetimiziň maksatnamalaryny ulgamyna esaslanýan täze guralyny döretmäge girişilip, bilşimiz ýaly hormatly prezidentimiz içerki bähwetleri, Türkmenistanyň dünýä bileşigine we ähli meýillere işen goşulmagyny nazar alyp, durmuş ulgamyny nazarlayan çeýe ykdysady strategiýany işläp taýýarlady. Muň netijesinde häzirki wagtda biziň ýurdumyzyň ykdysadyýaty durnukly depgini ösürilýär. Ýani ýakynda biziň ýurdumyza hoş habar gelip gowuşdy. Bilşimiz ýaly Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisini gurmaga, hemem bütün dünýäde iň ýeri kalkynyş gaz känini tapgyrlaryny özleşdirmäge gönükdirilen Türkmen Gaz döwlet konserni tarapyndan çekilen daşar ýurt karz serişdeleri dolugyna gaýtaryldy. Bu arada ýaňy ýakynda Hytaýyň ösüş bankynyň Sinzian şahansy tarapyndan habar berildi. Elbetde bu zatlaryň özü
häzirki wagtda ýurdumyzyň ykdysadyýetyň ýene bir ýola durnukly ösýäniniň aýdyň suwutnamazy bolup durýar. Elbetde biziň ýurdumyz häzirki wagtda maliýe borçnamalaryny öz wagtynda üstünlikli ýerine ýetirip gelýär. Elbetde biziň ýurdumyz halkara derejesinde öz ornuny münasip berkitmek bilen birlikde häzirki wagtda hormatly prezidentimiň uzak geleceğini nazarlayan döwlet maksatnamalarynyň esasyna öz ösüşiniň täze uğurlaryny keskitledi. Şular dogrusynda umumyň ýurdumyzyň ykdysady ösüşleri barada, neft puwdugyna degişli gelip goşan şeýle hoş habar barada şol gepleşigimizde giňişleýin söhbet ederiz. Eziz ýyleşler, mehriban watandaşlar, gaderli telewiziorçylar, syýasy gepleşigimiziň şu gedek sanyna gatnaşýan mihmanlar bilen sizi tanıştyraýyn. Kameriň ýanynda oturan ýagşygeldi Kakaýew adynyň Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň professory Nuriyady Suhanow. Nuriyat Suhanowyň aňyrýanyna oturan Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyrşy institutynyň uly muallimi Gurbanberdi Eýeberdiýew. Gurbanberdi muallimiň aňyrýanyna oturan Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministrliginiň strategik we durnukly ösüş müdürliginiň başlygy Atajan Ataýew. Şeýle-de gepleşigimiziň ýene-de mihmany Türkmen Döwlet Maliýe institutynyň muallimi Ruslan Jumaýew. Hormatly adamlar, biz sizi gepleşigimizde hoş gördük. Nuriyat Suhanow ýa gepleşigimiziň başynda da belli geçişimiz ýaly ýa ýakynna ýurdumyzda bir hoş habar gelip gowuşdy. Elbetde bu hoş habaryň özü biziň ýurdumyzyň häzirki wagtda ykdysadyýetynyň durnukly ösýänliginiň, galiberde de ýurdumyzyň özüne alan maliýe borçnamalaryny öz wagtynda gaýtaryp bermäge ukyply döwletdigini ýene bir bütün dünýä äşkär etdi. Şular dogrusynda gepleşigimiziň başynda söhbetleşdigimizi sizden başla berelim. Gelip gowuşan hoş habar köp zatlar hakynda aýtýardy. Birinciden biziň ýurdumyz ösýär, özgörýär, senagat gaýdan öten döwleti urlýar. Ähli puwdoklarymyzy alyp görsek, şo sany neft gaz puwdoklarymyzy alyp göremizde, täze zawodlar, täze uly bir asla ýanky gaz geçirjiler. Ýene beýleki gesgalar gurulýar. Aşu zatlar hökümet surutda maýa goýup gerek bolýar. Biz hökümet surutda karz almaly bolýar. Sebäbi tehnologiýalar dayanýan önümçülük dörüşjek bolsaň, köp o maýa goýumly o zawodlaryny alyp görsek biziň 18-nji ýylda işe ýerden biziň Türkmengaz döwlet konsermimiziň gatnaşanyny işe ýerden Garabowdaky karbometr alyp görsek ýa-da ýalnydaky polimer da alyp görsek 19-nji ýylyň Tomsuny işe ýerden biziň Aha welaýatymyzdaky o TV gazdan bildiğin alýan o ýanky odan nepedäki zawodumyz bulara maýa goýumlar gerek bolýar. Şoň üçin şu maýa goýumlary öz wagtyna ýerine gaýtarmak meselesi düýpli meseleler. Ol hyzmatdaşlygyň düýbi-de. Hyzmatdaşlyk diňe haşanly iki ýanada peýda bolanyna hyzmatdaşlyk bolup bilýär. Biz eger maýa goýum alýan bolsak, şonan bolsa ýani ýerine gaýtaryp bilýän bolsak, onda biziň döwletimiň kuwatlydygyny anlatýar, ösýändigini anlatýar. Ine şu Türkmenwaz döwlet konsermimiziň o köp işler alyp barýar. O 2009-njy ýylda işe ýerilen Türkmenistan, Özbegistan, Kazakystan, Hytaý gaz geçirjigimiz bar. Gaty uly gaz geçirdi, asyryň gaz geçirdi diýip adalan gaz geçirdi. Ne şoňy gurmaklygy alynan o karzlar, oň ideýanyna biziň o Türkmenistan asla dünýäde uly serişlerini bay döwletden bir hatarına ýerýär. Hasan bizde TV gaz baýryklanmaz uly, ödem bolsa TV gazdan biz o dünýäde 4-nji oruna eýe bolýar. Şoň üçin ne biziň dünýäniň ýeri o gaz ýataklarynyň beri galkynyş gaz ýatagymyz, onda 27 trilyon kub metre boly gaz bar diýip günärmeler, bilermeler çaklaýarlar. Ine şu gaz ýatagy biz özleşdirýär. Şoňa da Türkmengaz döwlet konsermimiz o Hytaýyň günärmeleri gatnaşýarlar, kompaniýalar gatnaşýarlar. Diýmek şolardan maýa goýumlar oňa da goýulýar. Şu zatlary o alınan karzlar inni gaýtarylyp berilipdir. Ödem bolsa şol hawşabar şu ýylyň 8-nji iýunyna ýa ýakynna ören bir uly zatdan biri dogrudan Türkmenistanyň ygtybarly hyzmatdaşlygyny görkezýärdi. Hormatly prezidentimiz o haçanna bir bize işi başlanyna şol işin hökümet surutda netijeli bolmagyny kazanmaklyk iň esaslardan biri. Ana şol netijelim öz wagtyna alan karzyny gaýtaryp bermeklik netijeliň düýpli esaslardan biri. Biziň asla maýa goýum siýasatymyz ýurdumyzyň ösüşine gönükdirýär. Ýurt ösmeli, özgörýär. Şoň üçin orta biziň neft gaz puwdogymyz alamyzda mysal üçin dogrudan köp täze gesgalar goýulýar. Täze işler
amal edilir. Şoň üçin hyzmatdaşlyk geljekde de ösmeli. Ne alyp görsek, ýa-ýakyn ýazylyşýan bolsa bizim hormatly prezidentimiz şu oda nepedäki TV gazdan bildiren zawoda baryp şu ýerde hünärmenler bilen duşup şolong işi barada özel gyzyklanma bildirdi. Şonu şu ýerde şunu ýalaky zawodyň ýeri ikinjisini gurmak barada bu meýilden bardygyny aýdyldy. Olam ören bir wajyp zatdan biri. Sebäbi doğrudan şu dünýäde eger alyp görsek dünýäň bazarlaryna ýa-ni biziň bildiğine bolan höwes, ihlas, isleg ýyl-ýylan artýar. Onda da biziň ýa-ni TV gazdan alýan bildiğimizin on hemme tarapdaýyn öz işe würlügem, ekologik arassalygam dünýäde belli. Nusxalan biri. Birinji nusxa doğrusu aýtsak diýär. Şola wodymyz dünýäde ilkinji TV gazdan bilinen ýanda boldy. Ana şo ikinjisi gurulacak bolýar. Biz häzirki döwürde alyp barýas guruluşyk biziň Türkmengaz döwlet konseýerimizin gatnaşmagyna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçişinin guruluşyny alyp barýar. Bu ýerde de bize ýa-ni İslam Ösüş Banky bilen hyzmatdaşlykda şu ýerde köp. Ýene de bilentek beýleki biziň maýadarlarymyz şoňa gatnaşýarlar diýen. Şunu ýa-da uly deskalar biziň ýurdumyzda uly. Ondan biz ýa-ni galkynşka känimizi özleşdirmek biziň iň esasy işlemizden biri sebäbi doğrudan 27 trilyon kub metr ödem häzirki wagtda şol Günnowar Demirgazyga tarap şonu barlygy işleri, gözlegi barlygy işleri ýa-da TV uglary serişden barlygy barada. Oňa da ýene serişde gerek. Gözlegi barlygy işler netsek bolsaňam. Ýa-ni ýataklary özleşdirjek bolsaňam. Özleşdirilen ýataklardan ýa-ni haritlik gaz aljak bolsaňam. Şo haritlik gazy dünýäň energetik bazaryna geçirjek bolsaňam, turup geçirjek. Bari senden talep etdiýär maýany. Şoň şeýle bolsa şu zatlary dowam etmekli üçin hormatly prezidentimiz ýol başçylygyna öz wagtyna öden dogry derejede beriňden azat bolmaklyk iň esaslardan biri. Biziň ykdysadyetimiň durnukly ösmegi maýanam o durnuklugy bolmagy mümkin ol ýurdun hakykatdanam ykdysady kuwatynyň şeýle gowdugyny, ykdysady siýasatynyň netijeligini, hormatly prezidentimiň şol siýasatynyň geljegi gönükýänligi, ýa-ni siz gowy aýtdyňyz şonu, ilma esaslanýanlygyny görkezýär. Şu siýasatyň dowam bolmagy ören bir wajyp zatdan biri. Sebäbi biz köp döwletler bilen hyzmatlaşýar, köp kompaniýalar bilen hyzmatlaşýar etýär. Olardan biri ýeke bir dewlet gaz pudogymyz däle, beýleki pudoklara da maýa goýumlar biz çekýär. Oň şeýle bolsa şolary wagtyna biz öz gaýtarmagymyz ol bize önam artdyrýar. Xitay Halk Respublikasy alyp göremizde biziň hyzmatdaşlygymyz Xitay Halk Respublikasy bilen bilelikde biz bagtýarlyk gaz känini özleşdirýär. Amderiýan sag kenarynaky gaz känimiz bar da biziň. Orada 1 trilyondan gowrak, 1,5 trilyona boly gaz bar. Şonu özleşdirmek, şonu bu gözlegi barlygy işlerini alyp barmak, gaz arasalamak, soň ýene ösdürmek ýa-da malaýdan. Ine şu malaýyň ýanyna geçen ýyl täze diýen gaz ýatagy açyldy diýen. Ören özüm önüm berjilik okuýbam ýokary şoň diýen. Täze gaz ýataklary. Demek malaýdan gitýän gaz Xitay'a barýar gaz. Bu ýerden ine şonu etmek üçin şu ýylyň 15-nji ýanwarda biziň hormatly prezidentimiz Hasan Eliýew polaýatyna saparda bolanda biziň malaýda täze gaz açyzy diýse işe ýerlik. 30 milyard kub metrlik gazy ýylda gysyp Xitay Halk Respublikasyna gazymyzyň ana bir hormatly prezidentimiň siýasaty ygtybarly bolmagy. Şo hökman suratda gaz iýeremizde biz şo gazyň elmide ama durnukly ösmekligine esas öğretmeli. Bu şeýle bolsa hökmanly kommunikasiýalar gerekde. Ýa-ni gaz gysyjylar, ýene beýleki deskalar, neşkolary gurmaklygy da biz maýa goýumlar çekmeklik ören wajyp. Biz bazar ykdysadyetine girişýär. Bazar ykdysadyetini men ketýän gurban boldum, o barada gowy aýdar diýeni. Ýöne men düşünşime görä bazar ykdysadyetini öz ornuny tapmaklyk, bazar ykdysadyetini bäsleşikli ukuyply haritlary ýurt tarapyndan iýermeklik, bu şeýerde öz ornuny tapyp, şo haritdan hökman suratda islegini artdyrmaklyk ol bazar ykdysadyetiniň esasy wezipesi. Biz hem şonu özleşdirýär. Türkmenistan hakykatdan hem şuň